Hormatly Prezidenti bilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýrağynyň güni münasibetli Türkmen halkyna gutlanan ruhlanan Balkan vilayatynyň merkezinden ýaşaýjylary ýertekin bilen baş baýdak meýdançygyna ýygnandylar. Beýlenten ýanglanan döwlet senamynyň bu ýysançly mukamatyna Erkana pasardaýan ýaşyl tugumyz alasmana göterilenden soňra bu ýerde ýaýganalan çykyşlarda ýurdumyzda bolup geçen ärtuli taryhy özgetmeler, gazanylýan beýik sebgetler mukaddes ýaşyl tugumyz baş kanunymyz barada bu ýysançly sehhat edildi. Balkan vilayet we Balkanawa şäher häkimlikleriniň, zenanlar birleşiginiň, vilayet bölüminiň, jemgyýetçilik guramalarynyň, vilayet medeniýet müdürlігiniň birlelikde geçiren dawarasy oşa mukaddeslige bu ýysanç diýilip atlandyrly. Dawarada edilen çykyşlarda arkadaly gahryman serdarymyzyň parasatly başdanlygyna barhary başlyk tapýan bir qara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne amala asylýan tutumly işler beýan edildi. Ýurdumyzyň döwlet nişanlary bolan esasy kanunymyz we ýaşyl baýdagymyz watanymyzyň garaşsyzlyk hemde beýtaraplyk ýörelgelerini agdyr türkmen halkynyň parahatçylyk, döredçilik, insan perwerlik gatnaşyklaryna bolan üýtgewsiz agrarlygyny özüne jemleýän ajaýyp mukaddeslikdir. Beýlenten tutulan dawratnyjlara sungudy saatlaryny ýerine ýetiren döwrewap aýdym saatary şatlyk baýlady. Sungudy saatlarynyň bad kanunymyzda döwlet baýdagymyzda bolan bu ýysanç duýgusyny gahryman arkadamyzda we arkadaly gahryman serdarymyzda ähli halk duýgusyny hemde çeksiz hoşallygyny beýan etdiler. Vilayet döwlet drama teatrynyn artistlarynyň goşa bayramçylygynyň şanyny görkezlen ajaýyp sahna göýlekleri iýleşleminiň kalplaryna ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Medeniýet we sungudy saatlarynyň vilayet ýürütüş sungat mekdebiniň talip ýaşlarynyň aýdym saatly çykyşlaryna konstitusiýamyzyň we mukaddes döwlet baýdagymyzyň taýsir şöhraty öz manaty beýan tapdy. Bayramçylyk dawarasy awazda milli syýahatçylyk zorlugyna zenanlar birleşiginiň vilayet bölüminiň guramagyna bagd kanuny bakylyň baýdagy diýen atylan geçirilen dawaraly çärilen dowam etdi. Vilayatyň medeniýet we sungudy saatlarynyň talip ýaşlarynyň bagd kanunymyzy we döwlet baýdagymyzy wasp edýän hoşa wada çykyşlary ören täsir boldy. Goşa bayramçylyk münasibetli Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet Türkmen Maşagar Gyzylarwat Esenguly Bereket Etirap komitetleriniň kärdeşleri kılışganyň vilayet Türkmen Maşagar we Etirap birleşmeleriniň Senaçylyk we Telekeçilik Partiýasynyň Balkan vilayet we Bereket Etirap komitetleriniň ýaşlar goramasynyň vilayet Balkanawa Türkmen Maşagar Gyzylarwat Esenguly Etirek Magtumul Etirap geňeşleriniň Agrar Partiýanyň vilayet komitetleriniň geçiren dawaratyna halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşy üçin döredilýän amatly şert mümkin üçin Hormatly Prezidentimize hem de gahryman arkadamyza alkyş sözler aýdyldy.